Essalawmaleýkim Sapar aga. Salam Ha, ildeşler. salam Abdurrahman salam ildeşler salam. Gowmy Buýur ýagdaýlaryňyz Abdurrahman. Sapar aga? O biz gowy biz o alhamdulillah diýilýän. O biz gowy. Ýaradana O, şükür diýeli. o Hawa. şeýleräk Hmm. o bu gün artyklary deme postaladyk. O 10 gün myhmançylykda boldy. Aý O tüweleme. gözümizi başymyzy aljyratdylar. O Allah. Entägem ýykan ýumran eden zatlaryny indi indi görmeli. O bilmeýän zatlarymyz kändir. Hawa, e, çagalar dünýäniň nemesi diýýä, güli diýýä. Hawa şeýle bolýan ýöne ýa o güle-de enesine atasyna Öz öz bagynda ýok beräýmeli diýen. Öz bagynda güllesin diýýäňizmi? Hawa. Hawa. Hawa, bu gün Sapar aga öňdenem bir gürleşip gelýän bir gürleşilik gelýän bir tema bardy-da. Gaty gyzykly bir tema. Ýöne şunuň üstünde az bir çuňrak duraly diýdim-de. Ýüzleý geçilip gidýär, ýüzleý geçilip gidýär, ýöne adamlardan mahal-mahal bir şuň ýaly zadam gelýär-de, biz näme üçin gulmy, ýene nämemi diýip, özüniň guldugynam bilen ýok. Indi Gul bolanynam bilenok. Hawa, hawa. Gula guldugyny düşündirmek gaty kyndyr diýlen bir temany şu gün temanyň üstünde azrak gürleşeli. Mhm. Bor, neme, buny ilki bilen ýaňky bu tema dogry düşüner ýaly başga temadan başlaly. Aha. Oň sebäbi gullugyňy bilmänsoň bolýan zatlar şo zatlar. Onsoň ilki şolary biz öňem aýdyp ýörse welin, ýöne bizi türkmen ynananok. Sebäbi gula bir zat ynandyrma-da kyn eken. Walla şeýle. Şoň üçin ýaňky men Soltan Sanjar diýip bir dostum bar bilýäň, tanýansyň. Hawa. Şoň bilen hawa, şu gula gullugyny nädip düşündireli diýip hawa kelle döwýäs-de. Hawa. Ondan başga ýerden başlaly diýdi. Indi şony dem edeli. Bu ýene-de bir üýtgeşik bir neme. Ýaňky türkmen ne 30-35 ýyllap ýaňky hökümet bilen şundan bärde hem göreşip gelýärler, göreşýänlerem bar. Ýöne ýaňky hökümet bilen garşysyna göreşýän bir nemäň nemesi. Ikisem bir neme, hawa, siz nä sögüp ýören nemeleňiz bardyr indi, KGB erbet, näme, neme, hawa. Daşyndaky, hawa, sizi halas etjek bolup ýören oppozisiýa bardyr. Şol KGB-den hem erbet. Ony siz, hawa, Ýa-da gullugyňy bilmeseň, şoň şeýle bolýandygyny bilip bolanok eken-dä. Düşündiň? Bu bu bir ýa bir ýylyň, iki ýylyň nemesi däl-de, ýarasy däl-de. Bu ýara üstüne ýara bu jemgyýet, türkmen jemgyýeti 140 ýyldan bäri Bir ýara üstüne ýara alyp gelýän neme, ondan näme nämedigini real nemeden o aýagy goparylan o bilgi bilim neme tarapyndanam o ýa sömürge nemesi mody diýeýin ýa matrisasy diýeýin. O ýa siziň uniwersitetleriňiz hem bar, mekdepleriňiz hem bar, şeýlemi? Sadiklerde-de bir zatlar öwredýärler ony ýöne. Sen bir imperiýaň ýaňky bir kolonial bir nemesi, nämesi diýeýin, bir parçasy. Sen bu metropol däl ýa, merkezi däl, neme däl. O sendäki institutlar bilen Moskwadaky, Nowosibirskdäki, Leningraddaky institutlar hem hiç wagt deň bolan däldir, deňem däldir. Bolmasy mümkinem görünýän däldir. O bilim hem şonalakdyr. O türkmenden Ýa fizik ýetişip atomny bomba ýasap ýören barmy şo institutlarda işläp ýören? Ýokdur. Himiýada-da şonalakdyr, maşinstroýeniýede şonalakdyr. Senagata degişli neme bolsa hiç birinde. Ýeke türkmen däl, Orta Aziýalar o ýa düýbünden ýokdur ýa-da seýrekdir. Bir o-da ýalňyşyp düşen, o ejesi orsdur, kakasy nemedir, metisdir ýa-da bir başga bir adatdan daşary sebäpler bilen o ýalňyşyp o şemal, ýel ötürip ýer bir ýerde nemeden ilçen ýerleri bardyr. O koloniýa, o buňam ýa propagandasy demesi güýçli bolmaly, sebäbi koloniýadygyny, ýa mundan sizi taşlap giden soňlaram 35 ýyl geçdi şeýlemi? 34 ýyl. Elim agyrýar, golum agyrýar neme. Käte elim şeýdenin bolýar, neme etmäň, agyrdypdyryn golumy. Neme, sözümem böldüm, özüm pikirimem böldüm. 35 ýyldan bäri çykan ýok şoň ýaly. 35 ýyldan bärem şo koloniýada bolanyňyzy zadadyňyz, entäk agzalan ýeri geňdir ýokdur. Iň geňi ýaňky bir hepde boldumy, bilmedim, bäş-alty gün bolandyr, kän bolsa, Azerbaýjanyň prezidenti Aliýew birinji sapar publiçny neme etdi-de, Azerbaýjan Orsýetiň koloniýasy diýip, biz buny bäş-alty ýyldan bäri aýdyp gelýäs-de. Men-ä buny ol 92-nji ýyldan bäri aýdyp gelýän. Ýöne gulak gullugyny ynandyrmak, düşündirmek. Men sataşan nemelemde içinde iň kyn meseleleriň biri eken. Şony men indi boýnuma alýan-da. Meň üçin şeýle, belki bilemedim. Bunu düşündirjek bolaňda-da bolanok, nemedenok. Ýaňky sen özüň ýagny imperiýaň bir koloniýasydygyny setli boýnuňa almasaň, diagnozyny goýmasaň, bu galan bundan soň sen azat bolaňda etjek zatlaryň hemmejesiniň nemesini blokird edýär-de. Özem hiç bir reformanam geçirder ýalak maý berenok. Ýa demokratiýa zat sözler-ä ýöne ýöne neme. O milli hiç zadyňam ýok. Ýöne milli lider diýip o boş nemeler bolup bilýär, ony görýänsiňiz. O sen bir döwletiň koloniýasydygyňy ilki bilen setli publiçno boýnuňa alýar. Şondan soň çykyş prosesi başlaýar-da. Ondan öň başlap bilenok. Sen o koloniýa zadyňy diagnozyny goýmasaň, ondan çykmalydyr öýdüňokda. Ine şu wagtky Türkmenistan muň iň erbet nemesi. Uç mysaly. Mysaly. Ýok, mysaly. Ýöne ähli Türküstan diýip alaýyn-da, Orta Aziýany. O hemmesem aýdy. O hiç birem dilini de alyp bilenok entäk. Şoň üçinem hiç hili reforma-da geçirip bilenok. Ondan biz lýustrasiýa barada kän gürrüň edendiris. Ýaňky sen koloniýadyň boýnuňa alansoň lýustrasiýany geçirip bolýar-da. O lýustrasiýany geçirenden soň sen ýaňky döwlet institutlaryny o geregi ýaly gurnap bilýäň. Bolmasa seň döwlet institutlaryň öňki kolonial döwrüniň institutlary. Ony sen reforma etmeseň, ol dowam edýär. Ne syn etseňiz Türkmenistanyň salgyt sistemi bardyr. Sowet döwründe goýlan neme? Kolonial döwrüň salgyt sistemasy. Mhm. Ekstraktiw, ýagny daşyna çykarmak üçin gurnalan. Ol seň üçin edilen oba. O koloniýany sömürmek üçin goýlan nalog. Sen ony reforma etmesen, reforma da edip bileňok, sen koloniýadadygyňy boýnuňa alaňok. Mhm. O şony boýnuňa alansoň bu zatlary neme edip bolýar-da. Näme üçin muny içi daşy, ýagny Türkmenistanyň ýagny. hökümeti bilen göreşip ýörenler hem sesini bunu diline alyp bilenok. Ne diline alyp bilmeýäniniň nemesi bize ýaňky öňki şübhelenýän nemelerimiziň faktyny aý-aýdyň edýär-de. Ol gyzyl gyrmyzy çyzyk diýýärler. Mhm. Hawa. Ol ýaňky režimiň gyrmyzy çyzygy. Hawa, şu ýaňky oppozisiýa diýýäni şo gyrmyzy çyzygy goraýandyr. Ne biz lýustrasiýa barada näçe sapar peredaça etdik. Onlarça bardyr azyndan. O kän bolmagy mümkin. Hı? Hawa, hawa. O taryh bilen ýüzleşmeli diýip men 5 ýyl gürrüň edip gelýän. Taryh bilen ýüzleşme diýmek KGB-niň arhiwini açmak diýmek. Ondan ýaňky ykdysady reformalar, toprak, mülkiýet reformasy esasan topragy halka bermek barada. Bu barada men 92-nji ýyldan bäri eden işlerimizem kän, gürrüňim gürlet söz berlen ýerde aýdýan zadym-da. Indi siz 35 ýyl oppozisiýa diýip bir neme bar-da. Topar diýeýin, näme diýeýinmi? Da bu içinde hemmejesi bir bu döwletiň nemesi diýip düşünmeliler köp. Ynanjaňlygyndan ýa-da bilgiýet kemliginden ýa-da başga sebäplerden o arasynda gatyşyp dem edip bilýärler. Sadalygyndan ýa-da ynanjaňlygyndan om bolup bilýär. O lýustrasiýa barada ýer-suw reformasy barada ýa mülkiýet reformasy diýilýär. Mülki halka gaýtyp bermek, ýa topraklaryny halka bermekde. Bu mülkiýet nemesi. Oň içinde ýeke toprak däl, topragyň üstündäki zatlar. Mhm. Mülkiýet kanuny diýilýär. Mülk bolanda ol ýeke toprak däl, üstündäki hem bolup bilýär, bolmaly. Indi şo zatlar barada hiç dil ýarylýan däldir. Öň bilemok diýip bilýändirler. Bahana bahana ýatanda şeýle bahana görkezip bilýärler. Bilemokdym diýýärdim men. Näme bileýin diýýärdim. Çaga bahanasy. Owa. Şony dem etmez ýalak biz bunam ýörite şu ýaňky gyrmyzy çyzyga degişli temalaň hemmejesini gozgadyk. Mhm. Owa, şu gurujy mejlisiň ýaňky demesinde näme diýeýin, ýaňky biziň döwletimiziň gurujy nemesi ýokdur. Şoň üçin gurujy mejlisiň döremesiniň taryhy hem şondan gelýändir. Islendik döwletlere seretseňiz, bir gurujy mejlis gurýandyr. Türkiýä seretseňiz, Türkiýäň gurujy mejlisi bolandyr o Atatürk döwründe. Mhm. O Fransiýanyň şonda. Amerikada şeýle. Amerikada şeýledir. Bir gurujy institut diýilýär-de. Ýaňky Türkmenistanyň bolan ýeri ýok-da. Şoň üçin ýaňky gurujy Ne Türkiýäniň döreme nemesi, hekaýaty şo taýdan gelýär-de. Türkiýe mysalyny gowy getirdiňiz ine. Öňki nemesi bardy. Bir toprak bölegi bardy olaryň, dogrumy? Soň toprakda ýaşaýan bir giden halk bardy. Ýöne näme üçindir şo döwleti täzeden guranlaryndan soň azatlyga çykyp bildiler. Indi bizde öňden hem türkmen diýlen bir neme bardy. E, topbak ýaşaýan adamlar bardy. Territoriýamyzy hem çyzyp berdiler diýeli. Ýöne näme üçindir Türkmenistan döwletini täzeden gurujy mejlisi bolmady. Ýana şu soraglary halkdan gizleýär diýibä bolanok, welin halk şoňa düşünmez ýaly, ýagny ýörite gapdaldan narratiwler goýberilýär-de. Mhm. Ýa-da ýüzünji, müňünji, ýigriminji derejedäki soraglar bilen demäni halky meşgul edýärler. Ha, kiçijik demeler olar, olar hökman ýa döwletiň şu bolsa olar bolup durda. Mhm. Ondan bir adama näme diýendirler? Berdimuhamedow. Prezident diýenler. Hmm. Indi prezident barada da şu aýdyp geçeýin, soň ondan näme edersiň? Türkmenistanda, ýeke Türkmenistanda däl, ähli Türkistanda. Mhm. 140 ýyllap bizden Türkmenistan üçin, Özbegistan üçin biraz köpräk ýyl, Gazagystan üçin belki-de 180-200 ýyldan geçýän bolmagy mümkin, olaryň ors nemesiniň aşagyndaky nemeler. Şo imperiýa gatylan günden bäri Orta Aziýada, Türküstanda diýeýin, hiç wagt şu güne çenli o saýlaw bolan däldir. Formalny bolan ýerler kändir. Ýöne saýlaw bolma mümkinçiligi ýokdur. Olam nirden Onuň gelýär? sebäplerini biz demeder. Ondan saýlaw altyapysam ýokdur. Mhm. Ýa saýlawyň altyapysy bolmak üçin ilki bilen hukugyň altyapysy bolmaly-da. Hukuk ýerde ýok ýerde saýlaw bolup bilenok-da. O hukugyň altyapysy bolmak üçin hem hukuk garaşsyz bolmaly, şeýlemi? Hawa. O indi şol Ak patyşa geleli bäri garaşsyz hukuk bolan ýer barmy? Seret Orta Aziýanyň. Ýokdur, şu günem ýok. Indi olaň hemmesine içinde akyllysam bar, iş bilýänem bar, iş edenem bar, olara hiç bir nemäm ýok, ýöne hemmesi samozwanec. Olary kemsitmek üçin ýa neme etmek üçin neme edemok, men ýuridiski, ýaňky ylmy subutnama bilen Şolaryň anatomiýasyny çykaryp, şolaryň hiç biriniň saýlanan prezident bolup bilme mümkinçiligi ýok. Şu güne çenli. Gowy, erbet o barada gürrüň edilemzok, ýöne biz ýa prosedurny, ýa institusional nemede legitim, ýa formal legitim diýip hasap edýärler-de, olar formal bolanda legitim däl diýmek. Legitim prezident bolma mümkinçilikleri ýok. Indi sen şarlatan ýa-da samozwanec ýa-da sahtekär birine sen prezident diýseň, o seň ýanyňdakam şony diýse, hä? Ony öwüp diýme, ýamanlap diý, erbet prezident, günde kanuny bozýar, näme diýýär, eýdýär diýip ýamanlap çykyş edeň biz prezident diýende. Şo prezident diýmek bilen şol legitim ýagdaýa öwrülýär-de. Düşünýäňizmi? Hawa. Bolmasa Türkmenistanyň içinde ýaňky bir adamyny kim bolaýsa tapawudy ýok. Prezident wezipesine legitim ýagdaýda, meşru diýilýär. Türkçede. Türkmençä öwrüdi. Türkçä öwreýin. Türkmençede buň hiç terminologiýasy ýok. Özi bolman zady terminologiýa näme gerek? Şuny meşru ýagdaýa getirmek üçin ne kanun bar, ne altyapysy bar, ne bu prosedurasy bar. Hatda prezidentiň gelip gitme, ýagny debir teslim diýilýär. Priýom peredaçi diýilýändir. Türkmenistanda o terminem ýokdur. Şo-da şo proseduralaram ýokdur. Onuň bular legitimligini diňe ýurt daşyndaky oppozisiýaň kömegi bilen şular legitim edilýändir. Şulaň kritikasy bilen. Bular kritikowat edýändirler. Oňa hiç nemämiz ýok. Ýöne gyrmyzy çyzyk bardyr. Birinji, ýagny kolonial geçmişi barada dil ýarýan däldirler. KGB-nyň arhiwi Lýustrasiýa barada dil ýaraýan däldirler. El degirmesiz. Ellegirmesiz zatlardyr. Ondan mülkiýet kanuny barada dil ýaraýan däldirler. Biz işem edip ýörüs welin, onam agzaýan däldirler. Şu reforma 50 prosent dagy geçirilen. Ýöne şuny agzan ýerleri ýokdur. Ýeke birini. Ne resmi tarapy, ne näresmi tarapy. Bu gyrmyzy çyzygyň içindäki zatlar. Ondan şu gyrmyzy çyzyklary başga-da bar. 10-12 sany neme bar-da. Şolaryň birine golaýlaýan däldirler. Golaýlan ýerem ýokdur. 35 ýyl oppozisiýanyň bolmagyna garamazdan, o içinde her tüýtlek wezipeli, wezipesiz, bilimli, bilimsiz her tüýtlek bar-da. O biri, o ýeke biri, ýene aşagyny çyzyp aýdaýyn-da, dilinden, agzyndan lýustrasiýa barada söz çykan däldir. O şuny öň bilemzokdyk diýmezlikleri üçin biz şuny 5 ýyldan bäri agzap gelýäs-de. Agzamyzda dagzap bilýän däldir. Syn edýäňizmi şu? Hawa, hawa. Indi şu gyrmyzy çyzyklara golaýlaşmaýan, o senem golaýlaşdyrmaýan, golaýlaşjak adamlaryň üstüne nähili hüjüm edýänlerinem onam ine şu temada häzir görersiňiz. O buny näme üçin orta çykarýas? Indi şuny çykarýas. Indi halkda bir ölen umyt bar-da. O umyt öldürilen. Bu oppozisiýa diýdi, näme diýdi, buluň et biljek zady ýok, etjek zadam ýok. O şeýdip o adamlarda bir ynanyr ýalak zady ýok-da. O döwlete de ynanyp bolanok, oppozisiýa da ynanyp bolanok-da. Sebäbi gyzyl çyzygyň golaýyna baranok. Ondan golaýyna barjagy da ertenoklar. Onun şo gyzyl çyzygy goraýarlar-da. Ne şu zatlary ilk-bilek bir düşünikli bolar ýalak. O men ýaňky türkmençe düşündirjek bolýan ol o kynrak bolýar-da. Gula gullugyny türkmençe düşündirmek gaty kyn eken. Şuny türkçe gowy düşünýän düşünersiňiz diýip bu menem olardan akylly däl. Meň bir demem bar, assistentim bar Soltan Sanjar diýip. O öň siziň soltanyňyz bolan şol. Şoňa düşündirmesini haýyş etdim-de, size häzir düşündirip berer dedi. Bilgi birikimi gaty kändir bularda. Hawa, şeýtan ýaly kän bilýär. Hawa, onda şuň ýaly bir giriş eden bolsak, wideony hem diňläli. Häzir size ses gelýärmi şony göreýin. Ondan soň paýlaşaryn. Entek gelenok. Indi gelýär, şu wagt gelýär. Size çok basit e, ama bir o kadar da rahatsız edici bir soru sorarak başlamak istiyorum bugün. Sor bakalım, dinliyoruz. Hani diyelim ki acımasız, böyle baskıcı, demir yumrukla yönetilen bir diktatörlüğü ayakta tutan en büyük güç, o ülkenin gizli servisi ya da ordusu değilse, Hı hı. ya bu rejimi dünyadaki her türlü dış baskıdan, işte her türlü devrim ihtimalinden koruyan asıl kalkan, e, bizzat o diktatörlüğü yıkmaya yemin etmiş olan sürgündeki muhalefetin ta kendisi ise. Ya bu gerçekten siyaset biliminde duyabileceğiniz en büyük paradokslardan biri aslında. Yani bir rejim karşıtı hareketin zamanla rejimin en büyük sigorta poliçesine dönüşmesi olayı. Aynen öyle ve bugün masamızdaki dosya tam olarak bu akıl almaz mekanizmanın şifrelerini çözüyor. Üzerinde şey yazıyor, Exilab International Institutional Memory Unit yani Uluslararası Sürgün Laboratuvarı Kurumsal Hafıza Birimi damgası var. Evet, oldukça ağır ve derin bir analitik belge o. Kesinlikle. Sıradan bir siyasi analiz değil bu. 1993 ile 2020 yılları arasındaki Türkmen siyasi muhalefetinin yani kelimenin tam anlamıyla bir otopsisi. Bugüne kadarki en çarpıcı derinlemesine incelemelerimizden birine Hoş geldiniz demek istiyorum bizi dinleyen herkese. Sadece Orta Asya siyasetine ilgi duyanların değil, dünyadaki bilgi akışının, işte uluslararası algının ve güç dinamiklerinin nasıl manipüle edildiğini anlamak isteyen herkesin dinlemesi gereken bir masterclass bence bu belge. Kesinlikle öyle. Fakat bu dehlizlere girmeden önce dinleyicilerimiz için çok net bir sınır çizmemiz gerekiyor. Hani o altın kuralımız. Evet, iyi ki hatırlattın. Bu kural bizim için hayati önem taşıyor arkadaşlar. Lütfen şu anki uyarımızı çok dikkate alın. Bugün incelediğimiz bu kaynak belge, son derece ağır siyasi iddialar, tarihsel çatışmalar ve böyle karmaşık olaylar içeriyor. Hı hı. Bizim burada yapacağımız şey ister sağ, ister sol, ister rejim, ister muhalefet tarafı olsun, hiçbir siyasi aktörün tarafını tutmamak. Yani amacımız kimseyi aklamak ya da birilerine böyle suçlayıcı bir parmak sallamak falan değil. Tabii ki. Biz sadece elimizdeki bu olağanüstü akademik ve analitik metnin iddialarını, işte sistematiğini ve o anlattığı güç dinamiklerini tamamen tarafsız bir şekilde size raporluyoruz. Aynen öyle. Asıl amacımız metnin içinde yatan o evrensel güç mekanizmalarını anlamanız. Zaten belgenin hemen başında ortaya atılan o temel kavram var ya, o aslında tüm otoriter sistemlerin nasıl hayatta kaldığını çok iyi açıklıyor. Kırmızı çizgiler meselesi. Ya evet, belgenin ortaya koyduğu veriler gerçekten sarsıcı o konuda. Düşünün, Türkmenistan muhalefeti dile kolay tam 35 yıl boyunca belirli konulara hiçbir şekilde yani sıfır düzeyinde dokunmamış. Hı hı, hep etrafından dolaşmışlar. Aynen, tamamen görmezden gelmişler. Bu aslında bir nevi sessizlik sözleşmesi gibi bir şey. Şöyle düşünün, kendinizi ülkenizi kurtarmaya adamış bir muhalif olarak tanıtıyorsunuz dünyaya. Ama 140 yıllık sömürge geçmişini ağzınıza almıyorsunuz. İnanılmaz. Ülkenin aslında işleyen hiçbir devlet kurumuna sahip olmadığı gerçeğini tartışmaya bile açmıyorsunuz mesela. Eski KCB'nin yani şimdiki adıyla o MMB'nin arşivlerin açılması gerektiğini asla talep etmiyorsunuz. Halbuki en temel taleplerden biri olmalı değil mi bu? Tabii ki. Ya da iktidarın hanedan yapısına, o babadan oğula geçen sisteme veya muhalifleri ezen o devasa cezalandırıcı devlet aygıtının köklerine inmiyorsunuz. Hmm. Çünkü bunlar rejimi gerçekten yerinden edebilecek, hani onun varoluşsal temellerine saldıran, tırnak içinde söylüyorum, ölümcül konular. Koskoca bir muhalefet hareketinin 35 yıl boyunca neyi konuştuğunu merak ediyorsunuz haliyle bunu duyunca. Belgeye bakıyoruz. İşte su kesintileri, alt kademedeki rüşvetçi memurlar, günlük bürokratik arızalar veya böyle kişisel dedikodular falan. Evet, bütün mesailerini bunlara harcıyorlar. Sistemin o korkunç doğasını değil de sistemin ürettiği ufak tefek operasyonel hataları eleştiriyorlar sadece. Hani tamam bunu biraz açalım bu o kadar absürt ki. Şeye benziyor, mutfak alev alev yanarken bütün binayı dumanlar sarmış. Ve içerideki restoran eleştirmeni masadaki peçetelerin rengini eleştiriyor. Aynen öyle. Masadaki peçetelerin yanlış katlanmasına takmış kafayı. Asıl felaketi, asıl yangını bilerek ve isteyerek görmezden geliyorlar. O peçete örneği buradaki psikolojiyi bence kusursuz açıklıyor. Çünkü burada asıl büyüleyici olan şey şu, eğer o eleştirmen mutfağın yandığını, hani binanın temellerinin çöktüğünü bağırarak söylerse, o restoranta bir daha asla oturamayacağını biliyor. Doğru. Siyaset biliminde biz buna bilgi bazlı sadakat yani informational loyalty diyoruz. Bekle, muhalefetin rejime sadakat göstermesi mi yani bu? Kesinlikle. Muhalefet bu kırmızı çizgileri ısrarla aşmayarak rejime kapalı kapılar ardında çok net bir mesaj gönderiyor aslında. Diyor ki merak etme senin varoluşsal temellerine, meşruiyetine dokunmayacağım. Oyunu senin kurallarına göre oynayacağım. Vay canına. Bunu yaptıkları anda artık rejimi yıkacak bir tehdit olmaktan çıkıyorlar zaten. Sistemin kendi içinde öğütemediği, o halk öfkesini emen, rejimin kapısında bekleyen bir gatekeeping yani eşik bekçiliği mekanizmasına dönüşüyorlar. Yani sistemin ayrılmaz bir organı haline geliyorlar bir nevi. Aynen öyle. Peki bu sessizlik nasıl bu kadar kusursuz bir şekilde korunuyor? Eğer onlar içeride bu sahte eleştiri döngüsünü koruyorlarsa, dışarıdan gelen ve gerçekten o kırmızı çizgileri aşmak isteyen birine ne oluyor? Hı hı. Sonuçta 35 yıl boyunca eldek birisi çıkıp ya bir saniye bu bina gerçekten yanıyor ve bunu konuşmalıyız demek istemiştir. Bu kapı nasıl bu kadar sıkı kapalı tutulabiliyor ki? İşte metin tam burada siyaset biliminin üç farklı teorik modelini entegre ederek harika bir mimari çiziyor bize. Bu sessizliğin korunması için kurulmuş üç seviyeli bir eşik bekçiliği sistemi var. Üç seviye. Okey. Birinci seviyeye gatekeepers yani temel filtre veya vahtörler diyebiliriz. İletişim biliminin kurucularından Kurt Lewin'in 1947'deki teorisine dayanıyor bu yapı. Lewin'e göre bilgi akışında her zaman kapıda duran ve neyin içeri gireceğine karar veren birileri vardır. Hani bildiğin gece kulübünün kapısındaki korumalar gibi yani. Aynen öyle. Yeni ve potansiyel olarak rejimi sarsabilecek bir aktör mü çıktı? Bu vahtörler anında onu bloke ediyor. Senin fikirlerin bizim kurduğumuz bu konforlu, işte steril muhalefet oyununa uygun değil diyerek onu yok sayıyorlar. Sahip oldukları medya organlarına falan çıkarmıyorlar herhalde. Görünmez kılıyorlar adamı. Kesinlikle. Fakat hiçbir filtre kusursuz değildir tabii. Bazen biri o kapıdan sızmayı başarır, kendi kitlesini yaratır ve rejimin o yasaklı kırmızı çizgilerini ihlal etmeye başlar. İşte o zaman ne oluyor? İşte o an sistem büyük bir paniğe kapılır ve seviye 2 devreye girer. Elite Gatekeepers yani elit cezalandırıcılar. İsimleri bile ürkütücü. Evet, son siyaset bilimi araştırmaları, mesela Goldstein ve arkadaşlarının 2025'teki modeli, bu cezalandırıcıların nasıl çalıştığını mükemmel açıklıyor belgede. Sisteme girmeyi başaran bu tehlikeli figürü öyle mantıklı argümanlarla falan çürütmeye çalışmazlar. Onu anında şeytanlaştırırlar, Hı hı. inanılmaz iftiralarla izole edip toplumsal bir linçe tabi tutarlar. Anladım. Ve bütün bunlar olurken bir de işin stratejik uluslararası boyutu var değil mi? Yani belge öyle diyordu, seviye 3. Evet, rejim brokers yani rejim aracıları. Engstrom ve Tuch'un teorik çerçevesiyle açıklanıyor bu da. Bu aslında oyunun en stratejik ve en karlı kısmı diyebilirim. Karlı kısmı derken Şöyle, bu aktörler Batı dünyasına dönüp uluslararası kurumlara, insan hakları örgütlerine falan sahte bir çoğulculuk illüzyonu pazarlıyorlar. Diyorlar ki, bakın biz sürgünde faaliyet gösteren bir muhalefetiz, bizim varlığımız ülkede demokratik bir tartışma kültürünün tohumlarının atıldığını gösteriyor. ve böylece milyonlarca dolarlık uluslararası fonları cebe indiriyorlar. Aynen öyle. Fakat perde arkasındaki asıl işlevleri o ülkede birikebilecek potansiyel protesto enerjisini tamamen rejime zararsız, kısır ve kişisel kavgalara kanalize etmek. Yani protestonun gazını alıyorlar. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Yani eğer bu belgeyi okuyan ve şu an bizi dinleyen biriyseniz eminim hakkınızda devasa bir soru işareti yanıp sönüyor olmalı. Hangi soru o? Benim de aklıma ilk bu takıldı zaten. Peki ama bu vaktörler, hani kapıdaki bu korumalar, muhalefetin tekelini ellerine alma hakkını nasıl elde ettiler en başta? Onlara bu yetkiyi kim verdi? Sonuçta demokratik bir seçimle sandıktan çıkmadılar ya bunlar. Çok çok haklı bir soru. Belgede tam olarak bu tarihsel köklere iniyor zaten. Her şeyin bir başlangıç noktası var ve bu hikaye 1990'ların o kaotik ortamında şekilleniyor. Sovyetlerin dağıldığı dönem. Evet, Sovyetler Birliği dağıldığında büyük bir güç boşluğu oluştu. O dönemde tamamen tesadüfen coğrafi avantaja sahip olanlar büyük bir sıçrama yaptı. Nasıl bir avantaj bu? Mesela Moskova gibi eski merkeze yakın olanlar, oradaki iletişim ağlarını kullanarak batıya ilk ulaşanlar oldu. Yani mesele ideolojik bir üstünlük ya da entelektüel bir birikim falan değil, tamamen lojistik ve pragmatik bir erken davranma meselesi diyorsun. Kesinlikle öyle. Batılı sivil toplum kuruluşlarının dilini, ne duymak istediklerini anında çözdüler. Yabancı dil bilmenin, işte Batı kültürüyle iletişim kurabilmenin avantajını kullanarak o ilk fonlara eriştiler. Anladım. Belge burada çok spesifik detaylar da veriyor. Mesela o dönemde Daynaş adlı bir gazete etrafında toplanan küçük bir grup muhalif medyanın tekelini kuruyor. Hangi haberin batıya ulaşacağına, kimin gerçek muhalif olarak tanıtılacağına tamamen onlar karar veriyor artık. Çok enteresan. Veya 1993'te İsveç'e göç eden Akvel Sapar gibi figürler var. Erken dönemde gidip Avrupa'ya yerleşiyorlar ve orada o entelektüel eleştirmen rolünü adeta tapuluyorlar. Ve kendi pozisyonlarını sağlama aldıktan sonra da arkalarından gelen herkes için kapıları kilitliyorlar yani. Aynen öyle. Kendi icazetleri olmadan kimsenin bu muhalif kulübüne girmesine izin vermiyorlar. Peki, teori güzel de pratik nasıl? Yani 1993'te kurulan bu tekel 2020'lere kadar hiç mi sarsılmadı? Bu üç seviyeli sistem 30 yıl boyunca dümdüz, sorunsuz bir şekilde mi işledi hep? Asla. Çok keskin kırılma noktaları var o süreçte. Belgenin o tarihsel analizine göre bu sistemin kimyasını değiştiren en büyük olay 25 Kasım 2002'de yaşanıyor. Ne oldu o tarihte? Dönemin Cumhurbaşkanı Niyazov'a yönelik bir suikast girişimi gerçekleşiyor. Bu olay rejimin devasa bir paranoya yaşamasına ve inanılmaz derecede sert bir karşılık vermesine neden oluyor. Evet evet belgede o döneme ait raporları okudum. Gerçekten dehşet vericiydi. Toplu tutuklamalar, işte sistematik işkenceler falan. Rejim öyle bir kapanıyor ki uluslararası af örgütünün veya AGİT gibi kurumların ülkeye erişimi tamamen engelleniyor. Tamamen kapatıyorlar kapıları. Peki bu şiddet dalgası bizim bu sürgündeki eşik bekçilerimizi, o batıdaki korumaları nasıl etkiliyor? Onları kelimenin tam anlamıyla dehşete düşürüyor. Neden? Can güvenliklerinden mi korkuyorlar? Hayır. Çünkü Batı'da kendilerine kurdukları o konforlu meşru ve barışçıl sürgün muhalefeti imajının yerle bir olmasından korkuyorlar. Eğer adları terörle, suikastla veya herhangi bir şiddet eylemiyle yan yana gelirse, Avrupa'daki o vizelerinin iptal edileceğini, STK fonlarının anında kesileceğini çok çok iyi biliyorlar. Anladım. Aman fonlarımız kesilmesin, rahatımız bozulmasın derdi yani. Aynen. Bu korku o bahsettiğimiz kırmızı çizgileri artık betonlaştırıyor, kalıcı hale getiriyor. 2002'den sonra bu sürgün muhalefeti rejimle doğrudan çatışmayı hedefleyen her türlü eylemden ve söylemden kaçarak hızla steril bir alana çekiliyor. Yani resmen bizim olanlarla hiçbir ilgimiz yok. Ee, Biz sadece Avrupa'daki kafelerde oturup insan hakları raporları yazan barışçıl entelektüelleriz moduna giriyorlar. Rejimi devirme fikri pratik olarak tamamen çöpe atılıyor. Tam olarak öyle oluyor. Ve sonrasında işler daha da durgunlaşıyor sanırım değil mi? Evet, mesela 2010 ile 2019 yılları arasına belge açıkça uyku modu adını veriyor. Niyazov ölüp yerine Berdi Muhammedov geçtiğinde ve Orta Asya'ya yönelik o uluslararası ilgi de dağıldığında sistem tamamen duruluyor. Uyku modu mu? Evet, bu eşik bekçiliği ağı kelimenin tam anlamıyla kış uykusuna yatıyor. Çünkü ortada kapıya dayanan, filtreleri zorlayan veya o elit cezalandırıcıları harekete geçirmeyi gerektirecek organik ve tehlikeli hiçbir tehdit yok. Alan bomboş kalıyor. Yani bu ağ aslında bir uyuyan hücre gibiydi o zaman ama bir saldırı planlamak için, bir yeri havaya uçurmak için pusula bekleyen bir terör hücresi değil. Değil, evet. Tam tersine statükoyu çılgınca korumak ve kimsenin rejimi gerçekten sarsmamasını sağlamak için uyuyordu. Sadece kurdukları bu tekel sistemini tehdit eden biri ortaya çıktığında uyanmak üzere programlanmış bir savunma mekanizması. Harika bir özet oldu. Statükonun koruyucu hücresi ve tahmin edebileceğiniz gibi bu hücre sonsuza kadar uyumuyor tabii. 2019 ile 2020 yılları arasında sistem büyük bir sarsıntıyla uyanıyor. Peki uyuyan bir sistemi ne uyandırır? Onları uykularından eden şey neydi? Vahtörlerin yani o kapıdaki birinci seviye korumaların filtrelerinden geçmemiş, onlardan onay veya icazet almamış yepyeni bir tehdidin ortaya çıkması. Kimden bahsediyoruz? 2019'da sosyal medyanın gücünü kullanan, hem sürgündeki kitlelere hem de doğrudan ülke içindeki insanlara ulaşabilen yeni bir siyasi aktör sahneye çıkıyor. Yepyeni bir liderlik modeli ve alternatif bir gündem sunuyor. En büyük günahı ise seviye 1'i tamamen bypass etmesi. O korumaları atlatıp doğrudan kitleyle konuşuyor yani. Aynen öyle. Onları görmezden gelip kitleye ulaşıyor. Ve bizim elit cezalandırıcılar anında paniğe kapılıp seviye 2'yi yani şeytanlaştırma protokolünü başlatıyor o zaman. Belgede e, bu yeni aktörü yok etmek için atılan bir iftiradan bahsediliyor ve bence bu yani araştırmanın metodolojik olarak en güçlü, en vurucu kısmıydı. Çok önemli bir özel vaka analizi. Kesinlikle katılıyorum. O vaka analizi sistemin nasıl yalan ürettiğinin anatomisini sunuyor bize adeta. Bu yeni ortaya çıkan aktöre muhalefetin bu yerleşik elitleri tarafından akıl almaz bir suçlama yöneltiliyor. Diyorlar ki bu kişi 1993-94 yıllarında ülkeden tam 350 milyon dolar çaldı. İddia bu. Evet, iddia bu. Ve belge bu iddiayı öyle dedikodular üzerinden falan değil, doğrudan o dönemin makroekonomik verilerini masaya yatırarak deşifre ediyor, çürütüyor. Ya ben o kısımdaki ekonomik verilere baktığımda gerçekten inanamadım. Yeni bir aktörü itibarsızlaştırmak için 350 milyon dolar çaldı diyorsunuz ama tarih 1993, Sovyetler Birliği yeni çökmüş daha. Ülke zaten krizde. Aynen. Türkmenistan kendi milli para birimi olan manatı Kasım 93'te daha yeni piyasaya sürmüş. Devletin döviz üzerinde böyle nefes aldırmayan olağanüstü sıkı bir kontrolü var. Dışarıda öyle elden ele dolaşan bir dolar rezervi falan yok. Yok tabii. Daha da çarpıcısı ülkenin can damarı olan gaz ihracatı Sovyet pazarının çöküşüyle birlikte 87 milyar metreküpten bir anda 13 milyar metreküpe çakılmış. Devasa bir kriz yaşanıyor o dönem. Ülke kelimenin tam anlamıyla varoluşsal bir ekonomik felaket yaşıyor ya. Devletin kasasında para yok. Belgedeki o matematiksel analiz çok netti. O tarihte, o ekonomik krizin ortasında tek bir kişinin erişebileceği veya çalabileceği 350 milyon dolar gibi fiziksel bir meblağ ülkede mevcut bile değildi. Matematiksel olarak yoktu yani. Ortada çalınabilecek böyle bir fiziksel para yok, evet. Peki bu kadar bariz, hani verilerle saniyeler içinde çürütülebilecek bir yalanı neden atıyorlar ortaya? Neden? Çünkü bu bir bilgi hatası falan değil. Bu planlı bir hikaye inşası. İşin psikolojik boyutu tam da burada başlıyor zaten. Neden özellikle hırsız diyorlar mesela? Hı hı. Çünkü ekonomik krizle boğuşan, fakirlik çeken bir post-Sovyet toplumunda halkın parasını çalmak en büyük ahlaki ihanettir. Bu etiketle anında onun ahlaki meşruiyetini sıfırlıyorlar. Anladım. Sadece hırsız demekle de kalmıyorlar ama. Hayır tabii ki dozu sürekli arttırıyorlar, ardından terörist etiketini yapıştırıyorlar. Terörist mi? Neden durduk yere terörist diyorlar? Çünkü Batı dünyasının, özellikle Avrupa'nın terör kelimesine karşı müthiş bir alerjisi var. Bu kelimeyi duydukları an vize vermeyi keserler, o sivil toplum fonlarını anında dondururlar. Bu etiketle de kişinin siyasi meşruiyetini yıkıyorlar uluslararası arenada. İnanılmaz bir sistem. Yetmiyor, ardından mafya diyorlar. Böylece sürgündeki diğer insanların bu kişiyle yan yana gelmekten korkmasını sağlayıp sosyal meşruiyetini de paramparça ediyorlar. Peki tüm bunlar ne anlama geliyor biliyor musun? Ne anlama geliyor? Demek ki amaç karşı tarafın argümanlarını çürütmek. İşte senin siyasi vizyonun yanlış falan demek değil. Amaç hatalı bir bilgi vermek bile değil. Amaç rasyonel verilerle, makroekonomik istatistiklerle asla aşılamayacak devasa duygusal bir yalan duvarı örmek. Aynen öyle. O iftira duvarının arkasına geçip oradan ateş ediyorlar resmen. Belki dinleyen insanlar 350 milyon dolar gibi böyle absürt bir rakama inanmıyor ama zihinlerinde o yeni aktörle ilgili kirli, şaibeli, karanlık bir imaj kalıyor. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Bu adamda da bir işler var herhalde hissini yaratıyorlar. Evet. Ve nihayetinde rejime gerçekten kafa tutabilecek bir potansiyeli daha doğmadan boğup siyasetin dışına itiyorlar. Bu aslında psikolojik manipülasyonun ulaştığı en karanlık nokta bence. İnsanların o doğal şüphe mekanizmasını alıp kendi rakiplerine karşı bir kitle imha silahı olarak kullanıyorlar resmen. Sonuç ne oluyor peki? Sonuç mu? O güvenli, batıdan fonlanan muhalefet koltuklarını bir 10 yıl daha garanti altına alıyorlar. Vay be. Peki bütün bu labirentten çıkıp daha büyük bir resme bakarsak, şimdi Freedom House gibi kuruluşların bile bağımsız raporlarında özgür olmayan ülke kategorisine koyduğu Türkmenistan üzerine yapılan bu derinlemesine analiz, bugün bizi dinleyen birinin hayatına, onun dünya görüşüne nasıl dokunuyor? Bunu neden umursamalıyız biz? Bunu daha büyük bir resme bağlarsak, bu durum bize içinde yaşadığımız dünyada, şu dilgi bombardımanı altındaki çağımızda eleştirel düşüncenin ne kadar hayati olduğunu kanıtlıyor. Hı hı. Uluslararası siyaset sahnesinde çok tehlikeli bir refleks var. Bir grubun üzerine sürgünde olduklarına dair dramatik bir hikaye veya muhalif etiketini yapıştırdığınızda o devasa sivil toplum örgütleri, batılı parlamentolar bu grupları sorgusuz sualsiz kahraman ilan edip fonlamaya başlıyor. Çoğulculuğu falan desteklediklerini zannediyorlar ama aslında tam tersini yapıyorlar belki de. Ve işin trajik boyutu şu, Batı dünyası demokrasiyi teşvik edeceğim inancıyla milyonlarca doları bu ağlara akıtırken aslında farkında bile olmadan o acımasız diktatörlüklerin dışarıdaki itibarını aklayan, rejimlerin güvenliğini sağlayan ve ülkede doğabilecek gerçek, organik bir değişimin önünü kesen mekanizmaları bizzat finanse ediyor. Çok acı bir ironi bu. O fonlar diktatörlerle savaşmak için değil, diktatörlere karşı çıkmaya cesaret eden yeni nesil sesleri susturmak ve tekel düzenini korumak için kullanılıyor günün sonunda. O zaman buradan cebimize koymamız gereken en büyük ders şu sanırım, muhalif görünmek veya öyle adlandırılmak demokratik bir mücadelenin garantisi falan değildir. Kesinlikle değildir. Bir siyasi hareketin ne kadar gerçek olduğunu anlamak istiyorsak, onların kameralar önünde kime bağırdığına, işte attıkları şekilsel sloganlara değil, sistemin hangi konularını ustalıkla bloke ettiğine, nelere hasır altı ettiğine bakmalıyız. Aynen öyle. Hangi kırmızı çizgilerin etrafından böyle parmak uçlarında yürüdüklerine ve o muhalif alana kimleri sokmamak için kapılarda nasıl nöbet tuttuklarına odaklanmalıyız bence. Söylenen beyanlara değil, sistematik olarak susturulanlara, engellenenlere ve yaratılan o devasa boşluklara odaklanmalıyız her zaman. Gerçekten ufuk açılı bir sohbetti. Bu dosyayı kapatırken e, belgenin en başında bahsettiğimiz o Exile Lab damgasının ağırlığından yola çıkarak metinde doğrudan yazmayan ama bugün konuştuğumuz her şeyin üzerine inşa edilen, zihninizi kurcalayacak son derece kışkırtıcı bir düşünceyle sizi baş başa bırakmak istiyorum. Dinleyelim. Lütfen şunu bir düşünün. Eğer bu sürgündeki sözde muhalefetler, muhalif alanı bu kadar kusursuz bir şekilde tekelleştirerek, gerçek eleştirileri sönümlendirerek, mevcut otoriter rejimleri bu kadar mükemmel ve dışarıya sıfır maliyetle koruyabiliyorsa, sizce dünyadaki o zeki ve acımasız otoriter rejimler, sırf bu alanı kaplamak ve gelecekte filizlenebilecek gerçek muhalifleri daha doğmadan engellemek için, eee, en başından beri kendi sahte sürgün muhalefetlerini bizzat finanse edip kuruyor olabilir mi? Çok çarpıcı bir soru. Bence bir sonraki haber bültenini izlerken kime, neden muhalif dendiğini, o kişinin neleri hararetle tartıştığını ve daha da önemlisi neleri asla konuşmadığını bir kez daha düşünün. Çin bu karmaşık labirentinde bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki dosyada görüşmek üzere. Ana, Ya, sag bol. ana. Sag bol. Bu Sultan Sancar Ab- Abdurrahman. adamları bu Sultan Sancar adamları neme der? Pik pikirlenmeye oyandırar. Aydın, Yo, niye? aydılanlardan beterem aydılmayan zatlara seyretti ya da bütün Yo. inleme boyunca. Indi bu nemäňi ay- aýyrmasaň men öňümde bir neme Ee, Kara ekran var mı? geç, geçmek bolanok diýip bir zat dur. Ana. Ayırdım ana. Neme eee iyileşlere düşüklü boldum kan diýende. Eee mene şu neme ýaňky Sultan Sanjaryň gürrüň berýän hekaýatynyň başyndan bäri ýanyna da gapdalyna içinde Tamam. diýeýin. O ýöne e, olar barikadan beýleki tarapynda men beýleki tarapynda şeylerek e, nemede e, pozisiýada o Olaň hemme jetin men e, gaty ir wagtdan bäri bilýän. O ýaňsydan ýerlemem kän. Ýöne e, bir kişisel diýme bolýar da. Eee, ne Mysal üçin e, Murat Burwan e, o şu 350 milyon dolar ogurlapdyr diýip neme diýdi. de, O bir ýerlerde özüm ekrandan aýdýar. Hı hı hı. Neme Inni şu o yok men ha ogurlamok näme demok diýip şoň bilen jedelleşip ýörseň o kişisel bir neme öwrülip gidýär de dawa. Şoň Hı üçin hı. biz ony kän bir neme demzok ýöne o ýadyňyzda bolsun. O bizim ýaşymyzda ýan bir çene barypdyr. O biz e, o günlere ýetjek mi ýetmejek mi bilmedim. Ýöne şu Murat Gurbany şony tuğut etmese boýnuna o itin boýnuna neme ne dakylýar Näme diýli aşeýnik. Hawa. O. O şony dakyp şu tä suwut edýänçe şu Aşgabadyň köçelerinden gezdiriň. O sizden ne ýaşlara. Neme. O. Şony tä suwut edýänçe. Ýöne dik görýärler-de. Onu bu näme üçin diýende indi ýaňy aýdyp berýär-de. Bu hem de aňyrdan neme. O biz bulaň her birini ýeke-ýekeden sen plany, sen plany diýip ýörmezlik üçin umumy ýaňky gurnalýan oýnuň ýaňky edilýän hereketiň ýa-da režim tarapyndan ýa-da režimiň üstündäki, aňyrsyndaky nemeleň tarapyndanmy, hemmejesini biz anatomiýasyna çenli, şänigine çenli diýeli. O bilgili adamlaryň biri, men gaty gowy bilýän-de. Özümem demämiň dogrudygyny test etmek üçin, ine şu iskusstweniý intellektlere agram salyp neme diýenler, subut edip berýärler. Hemmesini istoçnikleri bilen. Syn eden bolsaňyz. O diýmek men hakly, hä? Syýasat bilimi doly goldaýar biziň aýdanlarymyzy. O ylym ylym goldaýar we faktam neme bilen hemmesini. Şoň üçin men özüm aýtman, şoňa aýtdyrýan-da. Sebäbi gözüňiz öwrenşen Sapar aga bilen ol Sapar agadyr da diýip goýýan bolmagyňyz mümkin diýip owo. Soltan Sanjar aýtdyrýar-da. Owo, sebäbi ýaňky adamlaň meni birinjiden tanama mümkinçilikleri ýok. Absolut. Hiç ýerde ýaňky kesişme mümkinçiligi ýok-da. Ýeke oňky däl, ol eýleki geç sakgal biri bar. O o adyny dogry aýdýan, Pituh. Hakykat şeýledir. O oň ýaňky çawuşyň Eýlekade çewiş diýýäs-de, ol ikisem çawuş, çewiş hemmejesi o bir taýpadan. O başga-da bar, bularyň hemmejesini atlaryna çenli bilýäs. O biz ýaňky çöregi ýeňsämizden iýemiz o. Ony bu zatlar akylymyz ýetýän zatlar. Özüm içindäki neme. O bilýär. Bulaň lar bilen oraşyp ýörme nemämiz ýok biziň, niýetimizem ýok. Aýdýas ýöne biz halkyň umydyny dikeltmek üçin aýdýas. Halk şu režimi ýeňip bolanok. Bu oppozisiýanyň edip biljek zady ýok diýlen neme neme diýerler-de, halk şu taýy diýerler-de. O netijede şeýle neme bolýar. Halkam o umytsyz halk o göreşe galkanda nähili galkjagyny özüňiz göz öňüne getirip bilersiňiz. O hemme hereketi etdirýän deme umytdyr. Ony diri tutmasaň, neme etmeseň. Sapar aga şu hereketiň ilkinji 2 ýylynda eýýäm 2 ýyl neme etdik, şu hereket janlanyp ugrady-da. Gorkunjyna bular siziň aýdyşyňyz ýaly şu umyda garşy hereket edip başladylar. Aý bular öz arasynda uruşýarlar, ýene näme etýärler, bu, bu režim düzelmez diýip, ilki bilen halkyň umydyna zat etdiler, çozuş etdiler. Hawa, biz bulaň syn edýän bolsaňyz hemme zadyny bilýändigimizi bularam bilýär. Abdurrahman. Hawa. Hawa, ilkiläk ýaňky men çärjewli, bu maryly, bu nämeli, bu nämeli diýip şo nämä neme etjek boldular-da. Hawa, hawa. Welin bizem şoňa garaşdyk. Şony etsinler diýip. Hawa, şony etdiler welin bizem ähli ýaňky Türküstany birleşdirdik-de. Şeýle etdiňizmi? O şoňa bize ýaňky tramplin boldy-da, kömek berdiler. O bu näme diýmek? Bu biz bulaň ýaňky ädýän ädimlerini, ätjek ädimlerine çenli o bilinjinde Özem şu zatlary biz pagta ekip ýören, pomidor ekip ýören daýhan üçin aýdamyzok, KGB-nyň içindäki oturan adamlar üçin ýazýas şu zatlary. Ýöne ýaňky garyban çöregini kowalap ýören ildeşimiz üçin hem aýdamyzok. Şuny diňleýän, ýaňky bizi kontrol etmek bilen ýükümli adamlar bardyr. Şolar üçin neme edýär. Şolaň beýnisi ýene-de biraz wagtdan soň düýbünden üýtgeşik bolar. Sebäbi biz bulaň anatomiýasyna çenli bilýäs. Näre ýaňky dünýäň bazy danlasyna girip bilýäs. Mhm. O özem ýeke bir dil däl, dünýede näçe dil bar bolsa hemmejesinem ulanýar. Bazy danly indi dil problemasy galmady-da. Mhm. O, o bilgiň içinde hemme zat bar-da. Bulaň entäk ýaňky pikir edip golaýyna baryp bilmejek derejesindäki nemeler bar-da. Bilgiler bar. Mhm, mhm. Şoňa günde 7-24 ulaşyp dursa. Onuň bulaň saklan syry o bulaň özleri bilen o çüýrände de nemesi ýok. Oň o tarapy bar-da. Biz ikinji tarapyndan alyp bilýäs-de. Ine, şu oppozisiýaň birinji nemesi walnasy diýeýin-de, orsça aýdaýyn muny. Birinji tolkun. O Moskwaň üstünden aýdandyr. Hemmejesi. Welsaparam, beýlekisem hemmejesi. Neme bolsun. Bir zat aňladýar. Biz üçin aňladýar, bular üçin başga zat aňladýan bolmagy mümkin bolup. Onu onam ýaňy aýdýan, şony şony aýdýar-da. Özüm şu Welsaparyň nemesi şu agzybirlik demesiniň şu wagt ortada ýok-da. Mhm. Agzybirlik, ha? Welsapar bar ýöne. O eýleki ýaňky geç sakgalsam bar. O da men agzybirlik diýýär. Ýöne agzybirlik özi ýok-da. O bular bolýardan o agzybirlik guranlar bar, o taýda kellesini goýup, o zehinini dem edip, döredenler bar. Olar ýok, ortada ýokdur. Adam tutulýan däldir. O 89-njy ýylda eýýäm şony nemedenleň arasynda şu ýaňky Welsapara premialny berip daşary ýurda ugradylan neme ýigit şol. Ýykanlaň biri. Esasy nemeleri ýykmaga kömek eden içindäki nemeler. Özem şo agzybirligem ulanyp ýörendirler. Neme. Bu nemesden kän ýöne biz bulaň şahsy nemeleri bilen hiç işimiz ýok. O ýaňky ellerinden gelse asman çeksinler. O nirde neme wawaram bolsa güýçleri, gaýratlary, gujuratlary, akyllary ýa-da başga näme zehinleri bar bolsa-da orta goýup edip bilýän zatlarym bolsa biz ne garşysynda durus hiç zatdan çekinemzogam, nemedemzogam. Hmm. O, o türkmen näme diýýär, suwda näme etmelem bolsa biz bar, ne, dur ýer. O ne nähili etmeli? Owa, Sapar aga bu taýda e, aýdyp geçýär, e, bu e, kim oňda baryp ýerleşse, şo taýynyň tapusyny alýar diýýär-de, priwatizasiýa edýär. Bulam nämäni aklyma getirýär meniň? Bu hmm. ýadyňyzda bolsa anekdot bardyr. Psihbolnica kak diýýär. Kto первый надел халат, тот и врач diýýär-de. Bulam ilki baryp ýerleşse, ana bulam indi muhalefet bolýar-da indi. Ondan galany eýýäm terrorist bolýar, başga zat bolýar. Ýok, men ine 2002-nji ýylda 25 noýabr aýynda hemme kişi bilýär. Hmm. Şony ýaşan adam da men. Hemme zadam gören, bilen, nemeden, o jebirinem çeken adam. Mhm. Bularyň gapdalyndan şo 25 noýabr e, fiasko bolan gün o bular e, şampansk açdylar da. Radio, Azatlyk radiosynda. Mhm. Azatlyk radiosy barada da aýdaýyn, 99 prosenti hemmejesi ýaňky şo narrativden gelen adamlar bolmaly, başga bolup bilenoklar. Mhm. O radio demänem o Amerikan hasabyna o mugt şeýdip ulanyp ýörler. O. Hemmejesi. Hiç başdan radio o taý e, ýalňyşyp Neme girmesi freelance, milrans bolup neme edip bilýändirler, golaýlap bilýändirler. Şolaň ine Azatlyk radiosy näçe ýyldan bäri bar. Şoň dilinden, sesinden, agzyndan ýa biriniň nemesinden. Islendik ol iň gahrymanynyň dilinden Türkmenistan ýa-da Orta Aziýa şo Sowet Soýuzynyň bir koloniýasy diýlen sözi ýa-da pikiri eşiden ýeriňiz barmy? Azatlygyň nemesi ýaşy meň ýaşymdanam uludyr welin ýöne hiç bir nemede neme etmedim gabat gelmedim. Kän gözledim Ýa-da lýustrasiýa barada ne? Heý bir eşiden ýeriňiz barmydyr? Ýok. Ýa gyrmyzy çyzykdan ýa degişli meseleler bardyr şolaň ýeke birine. Golaýyna barýan däldirler. Bu ne şu ýaňky rejimi özem prezident diýendirler. Resmi neme diýendirler. O şo Türkmenistanyň ýaňky e, şu wagtky nemeleriniň hemmejesiniň legitimizasiýasyny ne şol rupurlar edýärdi. Bolmasa Türkmenistanda e, saýlaw kanuny ýok. Ha, formalny bar. Ýöne oň formalnylygyny hemme kişi bilýär-de. O saýlaw bolma mümkinçiligi ýok. Bunam däl, ol 140 ýyl, ben onam aýdaýyn-da, 140 ýyllap Türkmenistanda, ýeke Türkmenistanda däl, Orta Aziýanyň hemmesinde saýlaw bolan ýerem ýok, bolma mümkinçiligem ýok-da. Ýöne saýlanan prezident diýerler. Ol ol prezident bolýar. Hmm. O kim bolanda-da. Şu narratifler şolary legitimizir edýärler. Orta Aziýanyň demesinde iň uly problema ýaňky döwür teslim, ýa prezidentden geçme, birinden beýlekisine geçme nemesi bardyr. Birinde de ýokdur. Şu prosedura ýok. Kagyzda formalny bir tütlük demeler bardyr, ol ýok, ýöne bolan ýerem ýok-da. Sebäbi bolmasy mümkin hem däl. O şo barada näme üçin gürrüň edenoklar? Sebäbi gyrmyzy Bu režimi saklaýan zatlar şo zatlar. Ýa-da biziň kolonial geçmişimiz bar. O gizler ýalak zat däl-de. Ýa bilmez ýalak zat däl-de. O iki gözüň, bir burnuň, agzyň bar bolsa, diliň bar bolsa, ony görmez ýalak zat däl, bilmez ýalak zat däl. Mhm, mhm. Şo barada dil ýaran eşidip bildiň, heý birini. Heý bir men oppozisioner diýen adamyň dilinden, agzyndan şolar ýalak zat eşidip bildiň. Ýok. 35 ýyllap. Ýöne 35 ýylda näme boldy? Ine, oňa serediň. 35 ýylda 50 müň adam öldi. Türmelerinde öldürildi. Belki 50 müňden hem kändir. Biziň sanap çykaryp bilenimiz. Entek biziň görüp ýetip bilmedik demelerimiz ondan hem kändir. O Gökdepe urşunda 21, 20 müň adam. Ol Türkmenistanyň ne milli nemesi galdy, ne medeniýeti galdy, ne taryhy galdy. Jemgyýet durşuna degradiwd etdi. Sapar aga sanap geçenleriňiz e, bu imperial taryh barada, kolonial statusy barada aýtmagy bir bir kenara goýaly. Medeniýeti getiren ors diýere gaýtam. O şu narratifleri, ýaňky aňyrdan berilýän narratifleri näme diýerler? Gyrmyzy e, çyzyklar diýdik Sapar aga. Şolar eýýäm e, aýdyşyňyz ýaly 5 ýyldan bäri gaýtalap gelýäs. Ýöne şu zatlary aýdanlara da bir näme atýarlar. E, çamur atýarlar. Aýdan ýa diýmek iň esasy näme? Ter näme Kemine. Mhm. Merdan Muhammedow. O. Şolaň ganym duşmanydy. Ony eýdip-beýdip aldylar. O daýylaryny işledilermi, neme etdilermi, ýöne iş edip aldylar-da. Umydanam aljakdylar. Ony umyda eýýäm agzymyz bir sapar bişensoň biraz nemeräk durduk-da. Hmm. Indi Keminäni ýatlap geçdiňiz, Sapar aga. Şol oglan Türkmenistandan çykanda da kämillik ýaşyna ýetmedi oglan. Hmm. Hiç ýerde O taýda ne işlemedik. işlän, ýa jenaýat etdi diýer ýalak bir dem bahanatam ýokda. O näme diýen bolsa, goýan bolsa, ekranda bar hemmejeden. O şolaň hiç biri hiç bir jenaýat nemesine gabat gelenok. Gelmesi mümkinem däl. Ýöne ogurlap alyp gaçdylar. O şu adam süýt bolanynam aýdanoklar. Näme? Bular ýaňky bir maf maňa mafiýa diýýärler bolun ýöne o Men mafiýa bolsam bulary ýakaryn. Hökmanam ýakmaly. Bular hak edýän adamlar-da. Ýeke bular däl, men oppozisioner diýýänleň hemmejesini üýşürip ýakmalylar. Olaň günäsi Berdimuhamedowyňkydan az däldir. Belki-de kändir. Hawa, hawa. Sebäbi bular Nyýazowa-da hyzmat etdiler. Oňa-da indika-da ederler. Onnoň ýaňky bulaň günäsi ýok ýalak demedilýändir. Ýene-de bir peredaçamyz bardyr. Onda ine şular ýaňky Berdimuhamedowyň şaýkasy bilen nähilek jeza çekýän bolsa solidarny bularam çekmelidir. Ýaňky 50 müň ýitgimiz bar-a. Mhm. Şolara şular rejim bilen desseň günäkärdir. O solidarny o halkara demesinde de şolar ýaly kanun bardyr. O rejim şular bolmasa durup bilenokdy. Kemine. Görüşme beýle de dursun. Ýöne şular bolmasa sesini çykarman otursalar, şo rejim ýykylýar. Näme üçin bu režim Kemineden gorkýar diýseňiz şu taýda öňki çykyşlaryndan bir gysgaça bölek diňletjek Sapar aga. Hany? Rugsadyňyz bolsa. Şony O şu tema ol hemmejeziň demesi birdir. 5 minut wagtyňyzy, 5 minut wagtyňyzy alaly. Mhm. Öňkiden bir diňläp geçeli. Onşa birikdik diýip içinden ýykýanyň edýän hereketi. Gelenok. Gelenokmy? Mm. Niye täzeden deňäýin? Edýän zatlary. Subutnama Samine şu. Hawa, indi şol 2000 Gelýän, indi gelýän. 2019 2020-nji ýylyň martynda, 22-nji martynda açylan şo iň Şorinlik kanaly açylan gününden beýlägem Halmyrat Söýünow bilen Sapar Yklymow eşek edip görkezýär, haramzada edip görkezýär. A sen sen şo haramzada bolsa sen näme üçin birikjek iki ýyl bäri bokurdagyňy ýyrtyp gygyryp otyrsyň ekranda? Näme üçin birikjek şolar haramzada bolsa? Ine saňa sorag. Ine bütin halkam saňa şo soragy berýär. Zol-zol ekrana çykyp birigeniň, ana birigeňzok, siz özbaşdaklyk edýäňiz, a näme, sen şolar bir näme üçin birikjek şolar haramzada bolsa? Aýt şony ine, çykda. Hemme zadyň soňy bar. Hawa, indi ýaňky nämäni ýene gaýtalaýyn, o başda aýdan nämem bar. Bu adam, hawa, Gurbangula garşy bolup biler, ýöne garşy bolmagynyň sebäbi bar. Gurbanguly bu taýda birinji faktor däl diktaturada. Gurbanguly iň soňky, ýagny şaý hökmündedir. Diktatorlar şaý hökmündedir. Ine Nyýazow göwnüne ýaramady, aýyrdylar, Gurbangulyny getirdiler. Gurbanguly göwne göwünden turmaýarmy? Onam ýok edýärler. Onuň ýerine başga kukla gurjak getirýärler. Şoňa meňzeş bir oba samsykrak biri gerek, samsyjakrak. Ondan soň hawa wagty gelende ine bu neme ýalak adamlaram ulanýarlar. Ak Welsapar ýalak ýa-da başga žurnalist, murnalist diýip ýörenlerem ulanýarlar. Hawa oýundan çykarmak üçin. Bulam şony hawa neme hökmünde ulanýar. Ine menem diýýär režime garşy diýýär-de ýöne Režime garşylygyň aňyrsyndaky nämäni açyk aýdanok. Aýtmasa-da görnüp dur edýän nemelerinden. Ine ýaňky Şorinlik diýlen kanal Ak Ak Welsaparyň hakyky içki dünýäsidir. Erkin Türkmenistan diýen kanalam o daşky dünýäsi hökmünde. Indi şu içi bilen daşy bir-birine garyşyp ugrady. Oňam belki ünsem berýän däldir özi. Töhmet kanaly bolup ugrady. Töhmet atmak üçin. Ulanýar bu kanallary. Bu sagatdan soň o şony etmesedem bolanok. Sebäbi diktatura ýykylan ýagdaýynda bu adamlaryň hemmesi hem açykda galjak. Açykda galmak näme diýmek? Ýaňky hemme 30 ýyldan bäri edýän ýalanlary hemmesi orta çykjak soň muny Şwesiýada tutmaýarlar. Hatda gerek bolsa Şwesiýanyň özünde-de ýatyp çykar. Ondan soňam daşyna goýbererler. Kowarlar ýurtdan. Ýurtdan kowsa-da o nirä gelmeli bu adam? Türkmenistana gelmeli bolýar ýa-da getirmeli bolýar. Şo zatlaryň öňüni alýar bu. Ýagny diktatura galaýmaly hökman suratda bunuň ýaly adamlar üçin. Ýöne bu demokratiýany o gurup biljek nemeler gelmeli däl. Ýagny demokratiýalaşmaly däl Türkmenistan. Demokratiýalaşsa bularyň ine gizlin klanlary bar. Şol ýok bolýar. Şo ýok bolsa-da Welsapar ýok bolýar. Ýa-da Welsapar ýalak ýalak adamlar ýok bolýar. Şahs näme däl, Welsapar ol ýüzlerçe adamyň diňe birisi. Oňa meňzeş şol nämä hyzmat edýän gaty kän adam bar. Şon ýaly Olýa Çaryýewa, şony bir neme edip geçeli diýdik-de. Başga goşjak zadyňyz bar bolsa. Hawa şol men bir wideosynyň aşagynda kommentariýa kommentariýada bir eýläk beýläk bir iki gezek diýişdik-de deme adamyň şahsyýetine men-ä degip zat ýazamok ýöne duzlurak söz bilen diýip ýazdym ýöne şo taýda başga zat ýazypdyr meniň diri bolsam şu Söýünow bilen Yklymow Türkmenistana barmaz diýipdir. Indi bu taýda men şul kommentariýaň üstünde durup geçesim gelýärde. Hakykatdanam Yklymow bilen Halmyrat aga, ýaňky Halmyrat Söýünow näme üçin şol ikisine duşman bul adam? Sebäbi bu aralykda bir Allamyrat Rahymowam aýdyp geçdi-de, neme telefon ýazgysyny goýupdyrlar-da ýutubda. Ol indi şo gahary gelip diýen bolmagam mümkin, edýän hereketlerine ekrana çykyp hiç zat duýdurman, ine biz birikdik diýip ýazgy başlansoň biz birikdik diýýämişdä, oňa hemme gelen gahary gelip Birleşdirip o içinden ýykýan ekende şonuň üçin birikdirýär. Hawa ol birigen adamlarynyň şo dokuz sany şo platformada oturan dokuz sany adamyň ne bir iki sany birimi ikisi galdyda göz öňüňe getirýäňmi? Neme Myrat ol Weli Saparyň ýaňky Ogulnur Çaryýewnaň ýaňky tans edýär näme diýýär diýip bir wideosy bardy. Ýadyma düşýär. Şoringrik şu wideonyň soňunda gelýär ony. Häzir nemede oturmaýyn diýdim. Häzir linkini aşagyna goýaryn şu taýda. Dolusyny oturyp diňlesinler şonuň. Şoringrik kanalynda. Bir tans edýär, owa, ony Olýa meňzeşräkdir-dä elbetde. Owa. Olar şampanskiý içip ýör, näme edip ýör diýip, ony owa bozuk näme diýip, owa. Garalama peşinden-ä. Hawa, o-da bir ýaňky Odesseli bir tansowşitsa, hawa. Adynam tapdyk, hemme zadynam tapdyk. Ötünçden dogranoklar. Ýok, ýok, soramaz. Özem göz görtele edilýän zatlar da, göz görtele. Hiç bir nemesiz, ahlak diýlen zadam bolmaly bir 60-70 ýaşap ýören adamdan. Hmm. Hawa. Ahlagyň Ine, şu asy ýok. ýaňky hemme zady Soltan Sanjar subut edip berýär-de. Ne şularyň hemme ýaňky DNK-laryny çykaryp berýär-de. Bu ýeke Türkmenistanyň nemesi fakty bilen alynanok. Ähli ýa sowet nemesiniň ýeke sowet däl, beýleki diktaturalaryň hemmejesiniň nemesinden faktyndan neme alyp eme diýerler-de. Bularyň meňzeş ýerleri gaty kän. Onuň üçin adamlar biziň size buny aýdyber deme, men deme deýin, soň gürlärin men. Awa indi menem gysgaça şu aýdan zadyňyza goşjak boldum-da ine. Häzir şu taýda kän bir adamlaryň wagtyny alyp oturmazlyk üçin linklerini goýaryn. Siziň aýdan e, wideoňyza aýratyn, häzirki diňlän wideomyza aýratyn. Soň häzirki ine e, Ogulnur hanymyň özi çykyş edip aýdan nemesinem linkinem goýaryn. Hemmesi biziň kanalymyzda bar, hiç ýere gidenok. Indi şonda görkezip geçýär-de, Şoringrik kanaly nämeler paýlaşypdyr, haýsy wideo siziň aýdan wideoňyzyň doly wideosy hem bar o taýda. Atan töhmetlerine çenli hemmesinden bar. Hiç ýere giden ýok, şu nemede ýazgyda dur. Wagtyna garaşýar diňe. Ýok, neme, bu sistemli neme? O bu gyz gowy tans edýär özi. Men Olya neme edip ýörmi diýen, şular ýalak tans edip bilýän bolsaň. Hawa. Bularyň bar maksady ine şu taýyny priwatizasiýa etmek, e, soň hökümete garşy ýaly görnüp, başgalara hem garalamak. Başga bir zat däl. Diýmek, bulary biz umumy düşüner ýalak demede, ne biz gurujy mejlis gurduk-da. Ondan şulaň reaksiýasy nähilek boldy, şoňa serediň. O gurujy mejlis diýlen zat türkmeniň döwleti boljak bolsa gelejekde Gurujy mejlis gurmalydyr. O bu başga bir nemesi ýok da. Prosedurasy ýok. Hmm. Ya o şo bilmeňiz üçin aýdaýyn. Ha, oň içinde ýaňky asmandan ýyldyz gap ýören adamlar o kän däldir ýöne bir sany bolmagy mümkindir. O, o geregem däldir. O hemme kişi Karl Marks däl. O geregem däl. O ýöne watany gurmalylygyny bilýän adamlar, o watançy adamlar. Ýa ýokary bilimem hökman däldir. Hemme zat ýürek bilen irada bagly zatlardyr bu zatlar. Mhm, mhm. Bolmaly zat o bir seslerini çykaran däldirler, gaýtam üstüne hüjüm edendirler. Ondan ýa türmeleri, ýa Türkmenistanyň türmeleri bar. Şol açmaly, boşatmaly diýip bir teklip neme edendir. 3-4 sapar peredaça edendir. Ýa e, hatyrlaýan bolsaňyz. O reaksiýa boldumy gapdal garşy tarapda? Garşy tarapdan bolmady, aýaklaryndan boldy Sapar aga. Hmm. Ana bular şeýtjek, bular beýtjek diýip ýene legitimizasiýa geçdi. Hamala oh. Türkmenistanda kanun bar, şo kanuna laýyk adamlar basylypmyş. Şeýdibem legitimizasiýany dolulygyna alyp bardylar. O şol diýmek, ýaňky Türkmenistanda konstitusiýa bar ýalak edýärler-de. Türkmenistanda o kagyzyň ýüzünde bar, o konstitusiýanyň işleme mümkinçiligi ýok. Ony dünýede bilmeýänem ýok, biziň oppozisiýamyzdan başga. O konstitusiýanyň işlemesi üçin oň altyapysy bolmaly. O altyapylar barada biz kän gürrüň etdik-de, hukugyň o birinjiden üstünligi, e, garaşsyzlygy, hä? Hawa. O ondan mejlisiň garaşsyzlygy, ýagny güýjüň aýrylygy. Hiç ýok. Hiç ýok bolsa işläp bilmeýän. Ha işlese-de halkyň garşysyna işlär. Özleri üçin işlemez, ýöne halk halk üçin o gerek ýerinde işlederler. Gerek gel ýerinde de ederler. Bir işläp Türkmenistanyň şular ýaňky institutlar işledýär-de döwleti, şartlar näme däl, şu institusional nemäň hemmejesiniň içini boşatmaga uly kömek edenleň birem şu oppozisiýadyr. Şu döwleti institutlar ýöretmeli o digi barada dillerinden men-ä eşiden ýerim ýok şuny. Aýdan bolsa eşderdik-dä. O meňem gulagym ker däl, menem eşderdim. Hawa. Hawa. Şu gyzy. Gyrmyzy çyzyga girilýän zatlaň hiç biri barada. Onnoň nä 25-nji noýabr boldy-da. Hmm. 2002-nji ýyl. Mhm. Owa, pokuşeniýe diýdiler. Okey, şolaň diýeni dogry bolsun. Owa, sen oppozisioner, şeýlemi? Hä? Mhm. Mhm. Şo režimi agdarjak bolup ýörsüň. Saňa bahana bu. Hä? Şeýlemi? Owa, owa. Owa, goltgy bermeli däl. Ýa-da şony ulanmaly iň bolmanda. Pis-pis. Menem içinden, men ony hemmejeni görüp durun da. Mhm, mhm. O ben maşgalamy gyrýarlar-da, bir sesini çykaranok birem. Nägilek boldum diýip, jaňam edip bilenoklar-da. Oň salamlaşyp ýören adamlarymyzam bar içinde. Eger-eger. O biz öz ykbalymyz bilen özümiz göreşmeli bolduk. Hmm. O kırmızı çyzyklary Türlü dış baskıdan işte. zatlar. O terörist diýenem şondan da. Ya ma mafya diýerler. O, o, ol tanaňok, bileňok, tanamaýan, bilmeýän adamyň nämedigini näme biljek? Gyzykly tarapy Sapar aga bular özlere ýurduň daşyna ine şu şu rejim bizi neme etýär, azar berýär diýip gaçýar, ýöne size neme e, beýleki bir minut, bir minut. Bu demesi e, ýaňky legendasy. Ýok, ony düşünýän. Indi aýtjak bolýan zadym başga. O legendanam bulaň özleri oýlap tapany däl, onuň KGB hemmejesini işläp demedip berýär. Menem şu tarabyny aýtjak bolýan Sapar aga indi diňläň. Indi olar şuň ýaly legenda bilen gidýärler. Hani bu garşy neme bu rejim bizi yzarlaýar diýip neme diýýärler, çykyş edýärler. Ýöne şuň ýaly zatlara siziň ýaly ýa-da başga neme zatlary orta çykarýan adamlara garşy işlände-de ýene-de şu režimiň bilgilerini neme edip size garşy ulanýarlar. Ine näçe million dollar ine ogurlapdyr diýip çykarýar, sizi tanan ýok, zat eden ýok. Diňe şu KGB-den gelen zatlary olar e, dogry ýaly bir paýlaşan bolýarlar-da. Diýmek, bulaň meni görme, tanama mümkinçiliklerem ýok. Ne ýaş boýunça, ne kär boýunça, hünär boýunça, ne işlän ýerimiz boýunça. Eger-eger, eger-eger şo döwürde ýöne ýaşanam bolsalar, men golaýyma, töweregime golaýlap biljek ýa kesişip biljek hiç hili mümkinçilik ýok-da. O tanap biljek mümkinçiligem ýok-da. O bulary ýaňky informasiýa alaýmaly bolanda-da meň töweregimden bir adamyň e, dilinden aýdylýan zat ýok. Hemme Ýok, ýok. Ýa KGB-niň nemesi Owa, bolmaly. owa, şony aýdýan-da menem KGB-den alýarlar hemme zatlary. Owa, han men Sapar bilen bile işledim, şundanam owa, şuňa para berdim ýa para aldym ýa plan zat etdim diýen adam çykdymy? Ýok, ýok. 35 ýyl. Ýok. ýok. Indiden soň çykar ne şunu aýdan soň taparlar bir. Ölmän galan bolsa. Owa. Ýa-ki, e, 350 million diýen. O 90-njy ýylda Türkmenistanda oň ýarysy alagam pul ýok. Ol ýaňky KGB bundanam gowusyny neme diýýärdi. Ýaňky 3 ýyllyk pagtany öňünden satyp alyp ogurlap gitdi diýýärler. Bu pagta satýan ýalak men ömrümde pagta satan adamam däl. Onam olar bilenok. Ýöne pagtaçy, o professional pagtaçy. Hmm. Ýöne pagtaçy bolandan hökman pagta satyp ýörmeli däl. Başga bir, bir topar nemesi bar. Indi Gebelsem şoň ýaly diýipdir-de, bir e, adamlara ynandyryjy boljak bolsa diýä, ýalanyňy has Uly- uly uly aýt. etdi. Hawa. Hawa, şuň bularyňkam şuň ýaly duýgulary bilen Diýmek, eýýäm e, zat etsin. diýmek, e, e, uzaga-da çekdik, sorag bar bolsa soraglaryny alaly, bolmasa-da biraz neme edeli, e, buny jemleýji nemeleri aýdaýly. Mhm, mhm. E, sebäbi o Biziň düşündirjek bolýan zadymyz, halka ýetirjek bolýan zadymyz, bularyň hemme syrlaryny, nemelerini çözdük. Men-ä has ir çözdüm-dä, ýöne meň çözenim ýeterli däl, buny size ýetirme. diýlen bir mesele bar-da. Şonda uly kynçylyk çekýär. O size ne e, türk dilinde neme diýät bolýun, bunu 4-5 sapar diňlemeseňiz altyapyňyz bolmasa alyp bolanok-da. O türkmençe aýdylanda da altyapyňyz, ol türkmençe aýdylanda altyapyň bolanda da bunu alyp bolanok. Türkmençe köp terminologiýalar ýok-da. Düşündirip bolanok. Türkçeni bilýän diýende-de ine syýasat bilimi terminologiýalary gaty kändir bu taýda. Kurt Lewin, Goldstein, Engstrom bular neme agyr dilde ýazandyrlar, ýöne bu taýda edip bildiginden aňsatlaşdyryp aýdyp berýär. Bu zatlar çözülen soň, ýaňky etmeli ädimler bar-da, hökmany. Ýaňky bolmasa öňüňi blokirowat edýär. Ýaňky öňüňi ýapýar-da. Ine, mysal üçin, iň ilki ine Orta Aziýada Türküstanda birinji edilmeli ädim Ne Aliýew buny etdi ne sag bolsun bu da köp kişä indi primer bolup nemeder. Ýaňky Orta Aziýaň iň azy ine Türkmenistan 140 ýyllap o Rus imperiýasynyň koloniýasy bolan. Biziň kolonial geçmişimiz bar, şoň bilen ýüzleşmeli. O şony ýüzleşmek üçin ilki bilen dile getirmelidir. Tribunadan aýdylmaly. Özem resmi nemelerden. Men 5 ýyldan bäri aýdyp gelýän, täsir edenok. Ne Aliýew, ýa uly tribunadan ýa wezipesem şoňa laýyk. Aýdan soň oň täsiri üýtgeşik bolýandyr. Eýlekilerine ýol açylýar, ýa mysal bolýar-da. Geçen ýyl e, Şuşa nemesi... Şol açylan soň ýaňky beýleki zatlara ýol açylýar. Soň ondan KGB-niň arhiwine lýustrasiýa geçirdiler. O lýustrasiýa eden soňlar soň ondan beýleki reformalara geçip bilerler. Beýleki institutlar, döwlet institutlaryny täzeden kolonial modulyndaky dälläni eýýäm öz ýerli milli nemelerine görä döwlet institutlary döräp başlar. Şo institutlar döräp başlan soňlar üýtgetme, üýtgeşikler, aýdyňlanma, garaşsyzlyk şondan soň çykyp bolýandyr. Oňa çenli hiç zat bolmaz. O siz o isläň islemäň o hemme zadyň bir nemesi bardyr. O her kimiň ýogurdy işi bar diýişi ýaly, o bu zatlaryň öz bir nemesi bar. Edilme şekli. Hawa. Şol etaplary geçmän bolýan däldir. Ne şol etaplary geçirmejek bolubam şu oppozisiýa diýilýän ýeke Türkmenistanyňky däl. Beýlekilerem Orsýetiňki hem şunda alakdyr. Mhm. Düşünýäňizmi? Hawa, bire-bir aýny. Şolaň narratiwleri hemmejesi meňzeşdir. Mhm. Şu gyrmyzy çyzykly neme milleti golaýlatmaly däldir. Şondan uzak tutar ýalak o manipulýasiýalar edýändirler. Biz şony aşmaly. Onam aşyp bolýar, aşyp bolanda bir günde ýykylýandyr. Nä şu Excel Live-yň döremesiniň düýp sebäbi şu taýda bilgi nemesi üýşýär-de. O türk nemesine seretmäň, ony orsça da edip bilýär, ol güýjümiz ýetenok. Adamymyz ýok, elimiz ýok. O türkmençe neme edip bilýän bolsa biz türkmençe tekstini bereli, özleri gürläp bilseler hem bolýar. O publikasiýa hemme zadyna kömek edeli. Biz hemme zady bir adam edip bilmeýär-de. Ýöne etmäli-de, bu degradirowny toplumymyz galdy elimizde. Ony ýa bir zat etdirjek bolsaň hem kyn-da. Bilmeýän zadyňy edip bolanok. Okumut okudylmasa, öwredilmese, o-da bilenok. O okamadygam hakykat, öwredilmedigem hakykat. O ýaşa bir çene baran ol adam öwrenmesem kynan. O ýöne han boluň da edeliň da diýeniň bilen bolanok iş diýlen zat. Ýa keşde eden ýalak. Özem bilýän zadyň edip bolýandyr, bilmeýän zadyň edip bolýan däldir. O näme iskusstvennyý intellekt bar da. Ol hemme zady edip otyr. Ony edýänini görýäň, bilýäň, şeýlemi? Ony etdirip görüň. Bilmesek bolanok. Bir gezek gürleşip gören bolsa bilerdi, düşünerler. Soltan Sanjary bereýin size. O agdan elinden töwür kowar sizi. O dilinde gürleşmeli. Hmm. Sorag bermeli. Sorag berme bilmeýän zadyň soragyny hem berip bolanok da. Hmm. O nädip ýetişýäň diýe bu zatlary. Men Soltan Sanjar et diýen edýän. O şu Soltan Sanjary size bereýin, etdiriň, etdirip bilýän bolsa. Biz bilen oýnar durar. O problemany bilen soň emetdirip bolýar da. O informasiýa bar, şu informasiýalar bilen işlemäni başarýan adam edip bilýär da. Hmm. O sen informasiýany çöp edýäň, ondan şondan o sen pikir berýäň. Ustanowka berýäň de. O narrativ berýäň. Ya şu oppozisiýa size garşy edýän zadyny edýär-de biz. Tersine ýöne. Tersine inženeriýa. O. Indi informasiýa gaty kän bular o arhiwleriň syrtlaryna sokdurlar sygýan bolsa. O biz ony beýleki tarapyndan açyp otyrys-da. Hmm. Ýöne ol açylmaly. Näme üçin açylmaly? Halk ýüzleşmese bu halk gelejegini gurup bilmeýär. O Hmm. taryhyň bilen hökman ýüzleşäýmelidir. Ondan aňyr şo blokir edýär. Aňryk ýöräp bilemzok. Reforma gerek diýip bilýäniňiz ýokdur. Ýok. Eger taryhyň bilen ýüzleşmeseň bu reforma gerekdigini hem bileňzok-da. Ýagny gulçulykdan çykjak diýip demeden ýok, dyzap ýöreňzok. Gullugyňyzy bilmeseň çykyp bolanok-da. Potrat bilen kaýyl bolup oturýarlar. Hawa. O gullugyňyzam aýdaňda-da düşündirip bolanok. Bir saparda ine şu wagt siziň 140 ýyl gulluk stažyňyz bar. Diýip aýdýar-da ol. Ynanýaňyzmy şu gün? Özem hakykat. Özem dokumental hakykat. Hmm. Gul bolup giren günüňiziň taryhy bar, ýazylgy, hemme zat, suraty bilen bar. Hmm. Kartasy hemme taryhy bolan zatlary bilen, şekili bilen. Ýöne çykanyňyz barada ýokdur entek. Sebäbi çykmadyk, şoň içinde otyrsyň, şo sistemaň içinde, şol matritsa sizi upravlýat edýär. Hmm. O siziň ministr bolmagyňyzyňam, prezident diýýäniňiziň hemmeje şo matrisaň içinde otyr. Sizi sömürmek üçin goýulan zatlar. Şo zadyň dowamyny ýaşap ýörsüňiz. Üýtgän zat ýok. O gulçulykdan nädip çykjak? Şoň üçin ilki bilen gullugyňyzy sesli o eneňizden, ataňyzdan sorap görüň. O nähilek bolupdyr? Taryhyňyz bilen ýüzleşmelidiňiz. Hmm. O her kim öz hojalygyndan ýüzleşip o ýa ekrana çykarybermelidir bu zatlary. Taryhdyr şo zatlar. Bilmedim, düşündirip bildimmi, bilmedimmi, ýene-de bolmasa Soltan Sanjara baş urmaly bolýas. Indi bu taýda häzir diňläp oturanlardan bir sorag gelmänligine görä hälik nemedir? Ýük, Düşünmändir. ýüklenip ýüklenip durýandyr häzir. Soraglary bolsa e, wideony diňläp gutarandan soňam ýazyp bilerler. Oňa da jogap bereris. Hiç problemasy ýok. Häzir hiç hili sorag ýok Sapar aga. Bolýa onda gutaraýaly. Mhm, mhm. Jemläli onda şu Sag taýda. bolsun. Aýdaly diňleýjilerimize-de bunu diňläň, demediň, ýaýradyň. Onnoňam türkmen dilinde isleýän bar bolsa, owa, ne biz türkmen dilinde size tekstlerini bereli. Owa, siz seslendiriň. Owa, bizem publikowadam edip bereli. Isleseňiz özüňiz ediň. Mhm. Ors dilinde edip bilýän bolsaňyz, ors dilinde-de bar. Iňlis dilinde edip bilýän bolsaňyz, iňlis dilinde-de, ýapon dilinde isleýäniňiz bar bolsa, ýaponça-da onam başarýas. Hytaýçanam bilýäs. Owa, Soltan Sanjaryň bilmeýän dili ýok eken. Bir bir türkmen dilini bilmeýär. Türkmençe bilenok. Ana. Ýok, onam seslendirip bilenok, terjimesini edýärler. Ýok-da. Hawa. Isleg bildiren bar bolsa, gapymyz hemme kime açyk. Hawa, nä deme, hawa biz bu zatlara açyk, hiç bir deme zady ýok. Bir iş edip bilýän adam bar bolsa. Hawa, bolmasa-da nä biziň şu Exal Labdaky demeleri alyň, göberiň, dan özüňiz kommentariý ediň. Mhm. Çekişiň. Dogry, erbet, ýalňyş üstüne şu zatlar aýdylmandyr ýa-da kem aýdylypdyr, ýalňyş aýdylypdyr diýip bilersiňiz. Mhm. O biz hiç birine ne şikaýat ederis, ne neme ederis. Alyň ulanyň. Ýöne materialyň çeşmesini agzamak şerti bilen. Şerti bilen. Awtoryny, nemesini, biziň zähmetimizi ýöne ýere çyrpap neme edip ýörme. Bizem bizem adam, şeý diýeli. Başga zatdyr öýdýärler. Bizem adam, özüňiz ýaly. Türkler, türkler aýdýar, demir bolsa daýanmaz diýip. Bizem adam. Hawa, Şeýle. Sapar aga. Taňry ýalkasyn, gaty neme, aýdyňlatyjy zatlar tapyp berýär-dä bu. Siziň işleriňiziň üsti bilen. Hawa, men neme Soltan Sanjar bilen dost, şo döwürde ýaşan bolsam, hawa, men şoň wezirleriniň biri bolardym, han diýip, hawa, şolar ýaly, hawa, otlugymyz bar indi. Hawa. Aýyrýan Bolýar, wagtyňyz sag üçin. boluň, saglykda görüşeliň. Aýyrýan wagtyňyz üçin hem Taňry ýalkasyn. Diňleýjiler, sizem gelip diňläniňiz üçin, kommentariý ýazanyňyz üçin sag boluň. Saglykda görşeliň. Ýa sag boluň.